Üçünji jelese dersi hadisi Zadut Talibinden. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Öten aşamky dersimiz Zadut Talibinden awwalky dersdi. Oşa tada tabşyrylan zat näme boldy? Niýet boldy. Ki innemel a'malu bin-niýat. Sahih Buharyda-da Ymam Buhary rahmetullahi aleý awwal başdan şu hadysy getiripdir. Ki amallar näme niýete görä? Wagty ki seniň etýän işiň şerigat taýdan dogry bolandan soňra, sen şu zada niýetiňe görä sogap berilýär. Namaz dogry zat, emma niýetiň dogry bolmasa sogap ýok. Araza dogry zat, niýetiň dogry bolmasa sogap ýok. Sadaka dogry zat, eger niýetiň dogry bolmasa sogap ýok. Innemel a'malu binniýat diýerler şu. Ýani amallara eger sogap berme bolsa Hudaý Taala niýetiňe görä bolýar. Ymam Şafii rahmetullahi aleýh şu hadisiň hakynda aýdypdyr ki, şu hadis diýipdir, ylmyň üçden biri diýipdir. Ýani eger ylmy üç bölme bolsa, şu hadisi keştada gelipdir, innemel a'malu binniýat, amallar niýete görä diýen gürrüň Ylmyň üçden birisi diýipdir, ýek sewwam diýipdir. O näzire? Ço o diýipdir ki, irtibat-y a'mal, ynsanyň amallary ýa ýürek bilen, ýa dil bilen, ýa aza bilen, şu bir adam bir iş etjek bolýar. Şu iş etmeklikde ýa seň ýüregiňde bir ýagşy niýet gelýär, ýa sen şu ýagşy niýeti ýüregiňe alyp, diliňe alýarsyň, Ýa ýagşy niýeti ýüregiňden düwüp, diliňe-de alyp, şony sen özüň şoňa emel ýüzünde emel etýärsiň. Sen hem her zada ýagşy niýeti ýüregiňe alsaň, ki men hamana falan işi etsem-da, we şol işi sen kadyr-da dä, şo seň ýagşy niýetiňde eger Allaň razylygy maksat bolsa, saňa şu zada Hudaý Taala ejir-padaş berjek. Ferezen näporun? Pygamber Hudaý salam bir mübarek hadysynda adamlary dört bölüpdir. Bir adam bar diýipdir, maly, Allatagala oňa hem mal beripdir, hem ylym beripdir diýip. Ýöne baý adam. Baý bola-bola ýene-de ylmy-da bar. Malyny bihuda harç etmeýär, bedgata harç etmeýär, halap-şerek harç etmeýär, israfa harç etmeýär. Hemişe ylmy bilen malyny şerigata görä harç etýär. Bu bir adam, bu Allah tebarek we tealanyň ýanynda ullakan derejelere eýe bolýan adam. O bir adamma ki onuň maraky maly ýok, ýöne ylmy bar ýöne. Düşünýän näme etmeli näme etmeli däligi. Niräk harç etmeli niräk harç etmeli däligi. Niräk bermeli niräk bermeli däligi. Ýöne maly ýok. Näme edýär? Ýürekden arzuw etýär. Mende-de bolsa-da, Allah razy bolsun diýip men-de harç etjek diýipdir. Indi o-da ştada sen innemel a'malu binniýat. Amallar niýete görä. Bir wagt bolýar sen şo amalyň serfen seň ýüregiňdäki galyp duran zat. Sen şu ýüregiňde-de etjek işiň Allah razy bolsun diýip etmeklik niýetiň bolsa, Allah tebarek we taala saňa padaş berjek. Şol adamyňky Hudaý taala şoňa hem mal beripdir, hem ylym beripdir. Ol okan harç edip gezipýär Hudaýyň ýolunda. Emma ol adamyň ylmy bar, maly ýok, niýetinde Allahny razy etmeklik bar. Ikisiniň-de sogaby des-deň diýipdir. Emma bir adam bar diýipdir, Allah tebarek we taala oňa mal beripdir, ylym bermäpdir. Malyny günähe sarf etýär, bedgata sarf etýär, israfa sarf etýär, bihut zatlara sarf etýär. Ozam oň gapdalynda bir adam bar, oň ne maly bar, ne ylmy bar. Şoň daşyndan şoň bolup ýörşüni görüp, hoş bolup, öz ýanyndan özi wah mende bolsa, men-de şeýtjek-dä diýip ýürekden şony niýet etýär. Ýöne berilse gaýgyrjak zady ýok. Pygamber sallam diýipdir, şuň ikisinde günäsi des-deň diýipdir. Ozal şu küllen biz ämallar diýip şu zindigide etýäs, şol awal başdan ýürekden düwmäň bar, men-de şeýtjek daşyny. Seň hem şol ýürekden düwmekligiňde eger maksadyň Allaň razylygy bolsa, şoňa sogap bar. We eger ýüregiňden düwüpdirsiň indi, şony sen diliňe-de alýarsyň. Bir zaman sen falanyň narat bolup berşine sen narat bolýarsyň, namaza gelmegine narat bolýarsyň, ýürekden narat bolýaň. Sen şu ýürekden narat bolmaklygyňda saňa sogap bar. Eger maksadyň Allaň razylygy bolsa. Aý bu-da nädip gezip ýöräýt, mende ondan gawudaý diýip, ýürekden başga bir zat diýseň, o başga bir zat bolup düşýär. Ýüregiňden şoňa narahat bolup, diliň bilen-de baryp aýdaňda, Allah razy bolsun diýip gürrüň berýärsiň. Şoňa-da Hudaý tebarek we taala näme etjek? Padaş berjek. Emma dil bilen aýdyp dur, ýüreginde niýet dogry bolmasa, Hudaý teala oňa padaş bermeýär. Sogap ýok oňa. O bir adam ýürekden bir zady Hudaý üçin niýet edipdir, diline-de alyp, oňa-muňa-da aýdyp gezipýär, özi şoňa goşulyşýar. O şonda näme? Niýeti Allah tealanyň razylygy bolsa, şoňa Hudaý tebarek we taala padaş berjek. O zaman men şo taýda ma şi bonýady ämallaň bar ahym, Allah tebarek we taala makbul bolmaklygy Şol niýete barýar. Niýeti dogurlamaklyk gerek. Wagtlyn wagtlyn etýän işlerinde niýetleri saplamaly. Ogluň şol şonuň içinden tabşyrmaklyk gerek ýani. Sen şu wagt bir dost oglanyň öýüne hem barahym oturyşmana barýarsyň. Seleýi rehm etýärsiň familiňe. Dädeň öýüne barýarsyň. Neneňe hytmat etýärsiň. A sen aýalyňa hytmat etýärsiň. A sende aýal bar ahym öz adamsyna hytmat etýär. Şularyň hemmesinde niýet Allaň razylygy bolsa, şuň hemmesinde sogap bar. Hemçenki Pygamber Hudaý salam diýipdir-de. Bir gezek sorapdyr, ýa Resulallah diýipdir, şu bir adam öz zenanynyň ýanyna barsa, şerigat işe sogaby barmy şoň diýipdir. Sogap diýerler ybadat bolma bolýar-da. Sogap barmy şoň diýipdir. Pygamber Aleyhisselam diýipdi, meger bir adam zyna edende günäsi ýokmy diýipdi. Ýöne sen hemçiler ki bir adam zyna edende günäsi bolşy ýaly, şir iş sogaby bar. Omşy zenana adamsynyň hytmatyny etýär ýa adamsy zenana hytmatyny etýär. Bir-biriniň göwnüni görülýär, içi işiň bar, öýüň içeri işlerinde, oglan-uşak saklamada. Şuň haýsy birinde niýetiň Allatagalaň razylygy bolsa, şunda sogap bar. Onsoň şo taýda niýete beter habardar bolmaly, zol-zol şuny täzeläp durmaklyk gerek. Bu zenan oglan-uşaklar üçin tabşyrmaklyk gerek. Beýle şeýle barýarsyň, falany we-de niýetimizi dogrulaýly. Sen biri çagyrypdyr-da. Musulmanyň musulmana alty haky bar, biri näme? Çagyranda, o şo-da bar ahym şerigata görä ýer bolsa şoňa barmaklyk biziň boýnumyza wajyp. O sen barýarsyň, sen ştadan we-de Alla, Alla razy bolsun diýip gideýli. Ha, serfen biz ýani ejabat niýet bilen gideýli. Çagyrypdyr, barmaklyk bize wezipe, Hudaý Tagalaň aýdanyny diýip gideýli. Şeýden garnyňa her ýerden doýýar ahym şeýle. Öýde-de doýýar, hemsaýada-da doýýar. Biri çagyrda ol haýdan garny doýýar. Emma şu çagyrmaklykda innemel a'malu binniýat, amallar niýete görä, niýetiň Allaň razylygy, wezife-i şer'im diýip gitseň, şoňa sogap bar, ýogsam näme, ýogsam ýöne garny doýrup, Yzyňa çykyp gaýdan adam bolýar. Hop. Yzky hadysa baraýly. Pygamber Hudaý sallam diýipdir, Ad-dinu an-nasiha. Din diýenleri haýyr-hahy diýipdir. Ýagny şu külen şi çizi ki benamy islam, Kuran, sünnet gelipdir. Şu külen din diýenleri külen haýyr-hahy. Kime haýyr-hahy? Awal başda özüňe haýyr-hahy. Ýagny sen şu wagt Kurandan, sünnetden, şerigatdan, halaldan, haramdan her näme et, kime haýyr-hahy? Özüňe haýyr-hahy. Bäri başyna, sen sakgal goýup dursuň, kime haýyr-hahy? Seň özüňe haýyr-hahy. O näme diýip? Sene görä sakgally adam, aňyrdan bir adam bir zenana gelende, seň ehtiramyňa kenardak çekilýär. O saňa bar ahym bir tereke kast etmekligi oň gyn bolýar. Oňam şoparym bar ahym, günüň bar, gün seň ýüzüňi ýakmaýar. Özüňe haýyr-haýy. Aklyňa, fikriňe şuň beter peýdasy kän, özüňe haýyr-haýy. We şoňa meňzeş sen, sen birine salam berýärsiň. Kime haýyr-haýy? Özüňe haýyr-haýy. Şonda saňa sogap bar. Sen sadaka berýärsiň, sen zekat berýärsiň, sen üşür berýärsiň, sen namaz okaýarsyň, sen araza tutýarsyň, sen täheçjüt okaýarsyň. Haýsy bir işi ki sen diýanatly etýärsiň, şuň hemmesi haýyr-haýy. Ýa özüňe, ýa kesekä. Keseka sen şu atamana bu unwany din sen toýuna goşuşýarsyň, şoňa haýyr-hahy, ýasyna goşuşýarsyň, ölüsine gömüşmäne gitýärsiň, algysyna kömekleşýärsiň, bergisine kömekleşýärsiň. Haýsy bir işi etýärsiň, din diýýänler sertaser haýyr-hahy. Ýagny bir adam şu wagt Kurana, sünnete mutabyk ýaşasa bara, şu çyndan haýyr-hahy. Şu atamana özi hejaby gördi. Hejap bir haýyr-hahy şu wagt. Kime haýyr-haýy? Bäzden sen ýazgylyny görýändiň, hejap mesuniýet est, mehdudiýet nist diýendir. Gördüňmi şu ýazgylyny? Ýazgy hejap mesuniýet est, mehdudiýet nist. Hejap diýeni özüň gorymakçy diýipdir. Sag-aman galmaklykçy diýipdir hejap diýenleri. Özüň mehdud edip daran diren gezmek däl diýipdir. Şuny oturyp düşünseň bara, hejap seň, seň, seň öz aýalyňa, seň öz gyzyňa, Seň öz bara hem aýal doganyňa, seň asyl külli jamaa hejap diýerler, çyndan haýyr-hahy. O näpanym haýyr-hahy we-de, owal başdan şu wagt bir aýal dogan, biziň gyzymyz, seň zenanaň, meň zenanam, meň aýal doganym, seň aýal doganyň hejabyny raýat edip şundan daşary çykýar. Indi hejap diýemde-de ol mesele bar-da, türkmen sera külen hejap bilen marahym awraty küllen ýalňyşygly. Hejap diýende biziň aýal doganlarymyz şany klipçik gurup, goşaryndan gögüň kökezmese şoňa hejapmyka diýýär-de. Ol-a awratyň gürrüňi. Hejap diýenleri daşary çykanda bir puşeşde bolmaklyk, ki beramedegiýaheýe beden küllen belli bolmasyn we ýüzi-de örtügli bolsun. Şuňa diýerler hejap. Ellikde elinde geýgili bolsun, beter kamyl. Aýakdaky joraply bolmaly, beter kamyl. Ýöne esli hejap şporm bolmaly. Ozam indi biraz zenana şo meň zenanam, seň zenanaň, meň aýal doganym, seň aýal doganyň, meň gyzym, seň gyzyň. Şundan şeýle daşary çykyp urýar. Iki suratda şuny tasawwur et, haýyr-hahyşy. Şoň özüne-de, jamaada. Näparym? Awwal başdan şoň özüne. Wagty keşdanam bir zenany borgaly, oşa form jelbaply, gadym türkmen çäşew geýip ugrasa, aňyrdan gören adam jüret edermi şony çep-çep gözlemäne? Ebet jüret edip başarmaz. Aňyrdan gelýärki özi bir haýbat, öwlüň gelýän, idiň gelýäni belli däl. Şonuň ýüzi külüne örtügli. Onsoň şoň özi hotba-hot sen öz ýüregiňe bir şoňa benesbet baraň bir ähmiýet gelýär. Hä şul gelýän zenana bi bilansyz bagyşlaň herjaýy dä bi. Muňa metere oklap boljak zenana dä bi. Bu bir bir düşüm bar bir duýgy bar göze hemme zadyndan geçip gelýär şi. Pes onda bir şahsyýetli bi. Muňa zat diýip bolmaýar diýip aňyrdan gelýän adam şoňa bir ehtiram goýýar. Ikilenji ne bar ahym? Her kese nakes töwerekden bar ahym oňa Mesele oklap başarmaýar. Dördün, üçden, üçlenjiden ne? Ýaňky şo zenana iki teşkili hanawada bermeli bolsa, şoňa her kim hasygalik gelmeýär. Dindar belli-belli adamlar gelýär. We erteki gün şo zenana oglan guşagynda dindar ulaltýar. Biz onda şi hejap mesuniyetli, hejap ýagny bir gorag. Sen şundan çykyp gidende kime, kime haýyr-haýy? Seň özüňe haýyr-haýy. Hatda sen arada bir däne Klip dogrulapdyrlar biziň musulman doganlarymyz haryçda. Hejabyň hakynda. O bir görer ýalakda ýöne men bir lähze gördüm. Bir zenanany, ikisi-de bir zenana. Bir zenanany jurbolly garbyň keşberi-da. Şu form bir forman daryň diýnek barahym bir däne törkönek ýalak bir zat geýdirip, külli ýany taç çaşygly Şo suratynda şony hyýabany berýärler. Garbyň keşberindeki biz otada azady diýýäs-dä bilýäňmi? Biz pikir edýäs zenanlarymyz şol azat bolup gezse, aý bi bir-birini gözlemek, zat etmek azalarmyka diýýäs-de. Sätde-säт ýalan gürrüň. Men Türkiýede özüm işläp ýörkäm şo tada şu meseläni piş etdiler. Şonda, Ýo diýdi, bu taýda niçin bir-birini gözlemeýär, falan etmeýär, türküň milletinde bu atly bolugly. Bu zatlary bular bilmeýärler, biz hem zat görmän ýörsek nämyka diýip ýaz. Men bijire dä diýdim. Şuny bir şeýtanyň feribişi diýdim. Oň yz ýanyndan aňyrdan bir iki sany gyz oglan geldi. Jurbolly, zatly, eý şi, ýagny urupaýy-da. O hem meň gözedir, gözedir şony diýdim. Bärde bize bir topar türkmen bolup otyrys. Seň gözedir şony kim beter gözleýär diýdim. Türk näki Türkiýede ýaşap gezip ýör. Şola kän gözleýärmi ýa türkmenler kän gözleýär? Bagyşlaň haýa men haýygat aýtjak bolýan. Sag aman şony türkler bir gabat ýere saldylar. Türkmenler bärden gözläp durlar ýöne. Ol gözlände biraz çekirgiräk gözleýärler. Şu bir şeýtanyň feribiş. Hamana pikir etýär biz hamana şo bir azady bolsa, ha, Hiç zat bolmazmyka diýýän-de. Sen ýok, jüre bir şeýtanyň feribi. Arada biri näme diýýär bilýäň? Men niýe zenanany görende ýüregim hiç zat çönak diýip. Mende bagyşla-ha dost diýdim. Öňçe maňa biri şu kep aýtdy, men saňa başga birini aýtdym. Dost sen erkekligiň ýok bolmaly diýdim men. Sen şaňyrda zenana gelýär, endamlary bar hem belli bolup gelýär, ýele garşyň gelýär, emmalar sandyrak gelýär, yzyndan gözlände bar hem tamam bedeni belli belli bolup barýar. Sen erkek bolup şony gözläp tärik bolmaýan bolsaň, dost sen erkekligiňde gürrüň bar men diýdim. Erkek bolar bir zenanaň beramedi gibet ellerini görsün malahym şol tärik bolmasyn. Ol adam erkekligine gürrüň bar. Onam şonda ýaňky zenanany hyýabany berýärler. Bu nime nokta orýan-da. Onsoň muny daş anakda filmerdar etdirler. Tagryban çizi der hududy barahym bir Bir sagat diýip, iki sagat diýip şoňa pyýadyrbi etdirýärler hyýabanda. Garbyň keşberinlerinde bygan diýip şoňa muzahymat ijat etýärler. Ahyrynda yzyndan gelip hura çekýärler şoň. Bir näçe sany laty-luty ki, hemme zat şu taýdan azat, fähşa azat, zynahana azat, meşrubhana azat. Hejap, mesuniyet, gorag diýýärler şe. Garbyň keşberinde şeýle. Soram şo zenana hejap geýdirýärler. O ýüzi-gözi örtügilje, Jelbaplyja hyýabanda gezip ýa, eger bir adam şuňa to diýse. Bir adam şuňa to diýse. Özi-de garbyň keşberinde. Otam şo taýdan hejap, haýyr-hahy, awraşan seň özüňe. Seň aýal doganyňa. Şu wagt hem hesap et, hejabyň bir murady näme? Ki sen içerde namysyň gezip ýakä, daşaryk bilkul görünmeliläden, hejap şi. Hejap eder hane şi. Wakarna fi buýutikunna, Allah Taala siz Öz zenanyna öýleriňizde siz karar tapyň diýipdir. Zenany öýde bolmaly. Ve la teberrejne teberrujel jahiliyetil ula. O jahiliýeti kabul islam ýaly ýüzüň açyk, bokurdaň açyk beýdip daşarda gezmelilerden. Seň wagty hanabadaň içerde gezip ýa. Hop, diwaryň daşyndan seň içerde gyzyň, zenanaň, oglangyşaň görünmese, nagadar sen şu oglangyşaňa şy gorag bolup düşýä. Emma ýok, sen başga birini tesewwür et, bela nisbet, biriniň den gyzy, zenanasy, oglan-uşagy, öýüniň daş-töweregi açyk. Ýoldan geçen gyzyny görýär. Ýoldan geçen aýalyny görýär. Eý, şo biz halkyňky görşümiz ýalak, halkyňka biziň gözümiz düşüşi ýalak, şo hotbagat ştada bir siri mesailler, muşkilatlar näme etýär? Piş getirýär. Görüpdir da näme, nazratun owal başda görüpdir, soram yzy fesalamun salama barýar, fekalamun kepleşmäne barýar. We şu mesailler ki jamada döräp dur, şu zatlar şundan döreýär, başga hiç zatdan dörenok. Şu wada nagadar-ha heleýler bar, belansyz bagyşlaň-a, nagadar-ha heleýler bar, kişi öz adamsyndan başga özüne dost tapygly. Bilansbet nirden şu zada tapylygyny bilýäňmi? Şoň owwal başdan gözlemeden başlaýar. Pe sen hejaba yslam raýat etmeli diýip durka seň özünden çürim. Wagtyky sen biriniň marahym gapysyndan baraňda on dört, on bäş, on sekiz, 20 ýaşyndaky gyzy Salam geliber diýende seň ýüregiňe dert baza düşýän bolsa, seň-de gyzyň gapyň agzynda baranda halk aňyrdan gelende millet seň gyzyňda hakynda ýüregine ýetekki zat düşýär şoň musulman dogan. Hejap diýerleri şi. Şu bar ahym sen çyndan sen özüňe haýyr haý. Jamaa be nisbetde sen hem fikir et. Jamaa be nisbet şu wagt hijap nagadar haýyr haý. Men ýaşlara aşynda öý ýaşlara gidip geldim. Üç tane gyz oglan gördüm. Durup sen oturup sen fikir narap bolupdym da jaňday. Jamaa nirä garşym barýar. O pakyrdaky bilen akla. Jurbol eginde gysgajyk köýnek Bozulma kip gelşinde medreseden bir zat gerek, şoh edip bir zat edip, şemin türi hyýabanda bir beter bir halaty zenende. O şondan kim zerer çekýär? Şo hejapdan jama zerer çekýär. Awal başdan sen şo öde, wagty ki sen aňyrdan şo bir zenana görýäň. Zenana şo öe gelende, şo hejap çyndan jama haýyr-haý, saňa haýyr-haý. Näporum? Wagty ki bir zenana aňyrdan puşişi islami bilen gelse, Seň gözüň düşende sen hiç zat seni tährik etýän zat tapmaýaň beýle. Külle seň gözleň honsa bolýar şeýle. Sen bir çadyrly zenanaň gözle, gözüň hotpot honsa bolýar, hiç zat ýok. Seni tährik eder ýalak, jelbi nezer eder ýalak, jelbi nezer eder ýalak hiç zat ýok. Emma ýok, eger barahym baramedigi beden belli bolsa, awdallan aňyrdan barahym gelýän bolsa, reňk-rnowum nama berip önüne gelýän bolsa, sen hotpot tährik etýär we şoň yzy niräk barýar, telekä barýar. Awwal başdan şo nämä sebäp bolýar bilýäňmi? Öýlenigsiz oglanlaň-a ola imanlaryny tike-tike etýän zat. Bu öýlenigi öýlenigli oglanlar Şa daraň diýlen könek geýipberleri görüp, öz zenanyndan sowulýar. O näme diýip, daşarda başga bir zat görüpdir. Içerdäki başga bir zat. Oňa görä-de, şony isleýär nebs. Nebse doýmak ýok. Eger bala hem çeşm-çyrany edilse we göze düşülse, yzyna gidilse, şu zatlaryň yzy näme bolýar? Şu zatlar sebäp bolýar, hotba-hot är-heleýiň arasynda muhabbet azalýar. Bu telekeçilik bar ahym şeýdip jamada mutasipany bar ahym beter kän edýär. Hatda sen şu wagt bar ahym talak çuňku nagadar jamada kän edildi. Şularyň hemmesiniň aňyrsy şu zatlardan başlady. Şu form bar ahym bir bihejabi, bethejabi ara geligli. Bu Allah Taala haýyr etsin bu zatlaryň rişo bonýady niräk bolýar bilýäňmi? Rişo bonýady bu zatlar mutasipana jami ähli sünnetde Hatda biziň türkmen sähramyzda ulguýy emeli az. Emeli suratynda özüni ulgu edip jamaga şony bir zady kök edip has-da bir murdy kabul şahsyýetler bar. Eger şolaň da üstünden hejap jamaga dogry suratynda era edilse bara, nagadar hejap öwe gitjek. Gynansak-da ol kon zäpşiň hakynda. Bar belli-belli adamlar ýeke bagan Kurana sünnete mutabyk ýaşajak bolup ýa. Emma eý kaşka şolar eke çyndan jamady şolara ynam edilýär, şolar eger şu hejaby öwetürseler bar ahym, onda beter gowy boljak. Emma gynansak-da beýle däl. Gynansak-da ýagny geýdirilen hejaby, jelbaby şolar eke nagadar ýa-da şo jamada baş diýip tanylýar, şolar çykarmaklygyna sebäp bolýar. Türkmeniň ferhengi bolar falan bolar. Pes näme ad-dinu an-nesiha? Sen dine görä ýaşaýaň, sen hem özüňe haýyr-haýy, hem hanabadaňa haýyr-haýy, hem hemsaýaňa haýyr-haýy, hem jamaňa haýyr-haýy. Hemme zada haýyr-haýy. Şu wagt sen zenanaň malahym, hemsaýaň zenanasy. Eli-ýagyny çermäp, baldyrlaryny kökezip, zol seň gözüň öňünde girip çykyp dursa, aý-a, şu saňa edep berýärmi ýa bermeýärmiş? Biz ony diýanata görä bolmaklyk, seň hemsaýaňda diýanata görä bolsa, sen-de diýanata görä bolsaň, şu çyndan külen hemme zada haýyr-haý. Soňky hadysda Pygamber Hudaý aýdypdyr ki, El-mejalisu bil-amana diýipdir. Mejlisler amanat diýipdir. E şu wagt otyr, jelese daşy. O sen guşa gitýärsiň, bu jelese gurýarsyň. Tükände bir jelese gurýarsyň. Edarada bir jelese gurýarsyň. Onuň üçin jelesede arada bolýan gürrüňler şular amanat. Diýipdir-de, Pygamber aleyhisselam. E, şolary sen he görä habardar bolmaly. Nägile gowul etjek bolsaň dogrusyny aýdanda aýtmaly, amanat-da. Amanata hyýanat etmeli-dä. Ýarty gep näme diýýär? Kefe öteşden öý ýykar diýipdir-de. Kefe öteş diýipdir. Öte aýtýar jama. Ohm şoňa habardar bolmaly. Jelesede bir gürrüň birine nagyl etjek-de bolsaň, şony amanat şo. Dos-dogruja edip aýtmaly. Bir gürrüň. Ikinjiden amanat. Nähili amanat? Sen diýen bar ahym, bäzem bolýar jelesede sen bir aýdylmaly däl gürrüňler bolýar. Ha, bir adam bir zat aýtjak bolanda daşda başga adam ýok dämi, bir özüň dämi? Şu jelesä has edip aýtýarlar, başga hiç kim aýtmaly däl ha. Şu amanat töwerege bar ahym şuny çykarmaly däden. Töwerege şuny aýtmaly däden. Meger bir suratda bir jelesede bir hususy gürrüň bolupdyr. Sen görýärsiň bir musulmanyň janyna, malyna, abraýyna, şahsyýetine, mugyýetine kast etsele, Onda jüdägane görüň ki ony hetmi manahym aýtmaklyk gerek bolýar. Allah tebarek we teala bize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.